Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Sapara hoş geldiniz. Salam kemine. Nava. Buyur kemine. Sapara bugün bir imperiyanın karatelini mekanizmi bilen bağlançykly gurrun edeli. Hı hı. Ine Türkmen News Telegram kanalyna ýa-ni web sahypasynda da umuman şo taýda geçenki öldürülen Allahmyrat ýa-ni Hudaýramyň nemesine paylaşıptır da o yakınlar ýa-ni demedipdir. Şolara berilen jogap ýa-ni prokuraturadan. Indi o üýtgeşik ýagdaý prokuraturaның o jogap bermesen bir menim pikirimçe üýtgeşikräk biken diýär. Hı hı. Hemme zady prokuratura çözýän bolmaly da sud demesine gitmeli meselede. Ýöne biz häzir şu näme geleli? Birinci edilen işe indi suraty görkezmäken men aýdyp geçeýin illeşler. Görkezjek suratymız emede YouTube kanalda o dolu görünmez. Ýöne siz Telegram kanala girip ýa-ni Telegramda da edil şu videolarymyzy paýlaşan yerimiz var. Nemese görümü kiçiräk internetiniz üçin hem amatly bor. Bir gezek görenden soň gaýta-gaýta da görüp bilýäňiz illeşler. Ýa-ni sansurasız görüp bilýäňiz da bize YouTube'a goýan wagtymyz o ýapylar bunyň nemeleri. Indi şu taýda görýän suratymyz ine şol Allahmyra ýa-ni öldürilen Allahmyradyň nemeleri. Bunu islendik yere görkezseňiz hem ne baş aşağı sallanıpdyr, o togurdurlupdyr diýip demedip bilýäňiz ne Ayağına şu ayağından atıranlığı mesemelim hawa görünüp. görünüp dur onu hemme kim aýdyp bilýär. Soň ine bu suraty görseňiz hasam o gyn alıp öldürilendigini görkezýär-de ýa-ni bir adamy hem berinden togurdurupdyrlar hem ýa-ni zorlama diýildi. Şonuň ýalyk bir üstünden gülme ýa-ni öldüriljegi eýýän mälim bolmaly-da öňünden. Näme o edýänliklerini häzir sapara söz beren, gurrun berer. Gyzykly ýeri şu taýda kagysda men bu kagys aýratyn ýerden açjak bana kiçiräk galýa. Hemmesinem okamakçy däl barbyr. Gyzga manysyny görkezmekçi de. Indi häzir näme diýär bu taýda? Indi bir üýtgeşik taraplarynyň biri ýene sapara prokuraturadan hat ýazýarlar. O Hudaýram şoň adyna ýazýarlar ýaly ýalňyşmasam. Şeýle durýar da o Hudaýram diýär. Ölen adama näme ýazypdyrlar? Ya şu gardynaşlary bolaymy? Belki bolup biler ahyrapdan başlayan ýöne hiç ýerde belli edilen ok Türkmenistanyň üýtgeşik nemelerinden biri ýöne hiç ýerde aýratyn näme ady geçen ok. Benim o sizin ýa-ni pikir edýän tarapyňyza da bir paý goýdum ýöne şeýlerek diýär o ýazypdyrlar ine o Hudaýram ýa-ni Allahmyrat ine şul adam bilen bu adam bilen dil döwüşüp o 25 gerdejik düzümünde diýär 5 gram bolan ýa-ni neşe serişdesini aýdýar da şeýle işler edipdir diýär. Soň izinden hem bolsa kazyet lukmançylyk o seljerişde ýa-ni otopsi diýdi bolýar. Uzatyp durmana gerek ýok. Şoň netijesi barmış, o tramadol ulanılmış, soň tramadolum kellesine ziyan verenmiş. O beyin ganamasy bolanmış, soň şo taýda öljek wagty özüne fizik nemede ziyan verenmiş de bedenine özü. Şey diye Hı. o kagızda yazılýan zat
Şimdi ben bu bir üns çekecek zadım. Birinciden bu Allah'a muradın yakınları deme talap demedi ya da şunu bağırlarını öldürdüler ya da yani özem gülkünç tarafı cinayet işleri o prezidente yazılyan ekene. Türkmenistan'ın prezidentinin o edarasına yazılan arza seyredildi diye. Sapara buna hazır uzun gurrun etmeli meselede. Dava. Şu sebeple seyredilmişler de yani birinci günahkarlayalar ölen adama töhmet atyalar o şu zadın edilen diye o yani ondan sonra o tayda 3 günlap yatan yerine tramadol içmesi nämes meselesine şelli gidip bilýärde. Öne buların aýdyp berýän zady şu taýda biz ölen adama günahkarlaýas. O ölmegine de özüniň sebäp bolanyny aýdyp berýäs diýärde. Ve iň ýyzyndan ýazýan zady o cinayet işi gozlamaktan yüz öwrüldi diýip ýazýar. Sapara. Mesele şu ova. Indi bu taýda bizim ilkinji gören zadymız bir imperiýanyň karatilini mehanizmi ýani ceza veriş o mehanizminiň işleyişini görüp durýar şu taýda. Buňa o genosit tip adam berip bilersiňiz. O dönükleriň iş geçirmesi diýip adam berip bolar sapara. Şeylerek. O söz sizde. Evet, awal kemine. O tema gata ağır tema. Diýme, kemine bunu bir maksat bilen edilýär de. Ýöne adamyň tutup doğrulap demerip görmek. Göwnme bolmasy mümkin näleýärlik, ýöne bir maksat bolanno bu zatlar bolýar, etmeli, edýändirler. Şulan demesi. Ýöne bärde bu detallaryny kän gurrun edildi. O näme bolany nemedenni. Bu bir kulak bir tarihi baha bereli, soň siyasi baha bereli, ondan soň detallaryna gireli. O tarihi baha berilenden bu zat düýünden Türkmen cemiyetine, Türkmen mentalitetine ya da Türkmen häsiýetine gawat gelýän zat derler. Türkmen her türlü zatlary o başyndan geçirendir, o gadaply bolandyr, o talaňçylyga bedendir, o belki de kelle de ketendir, bolunýany ýanky alak zatlary. O medeniýetimizde nemeden okda. Şoň üçin bu tarih nemeti aňyrdan gelýär-de. Sen şu imperiýaň kara tilin mehanizmi diýende. Bu imperiýa ilk ulak gelende bu kara tilin ekspedisiýa bilen gelendir. Kara tilin mehanizmi şoň nemeti mirasy o gaty aýlygynç ýagdaýda gelen bu Türkmenistanda ýa-da Türkmenistanda däl Ortaýadyň basyp alan ýerleriniň hemme jetinden aýny deňdeş sistema işleýändir. O şuň içinden türmeleriniň derecesi diýen ýa medeniýeti diýenmi türme medeniýeti orsuň esasy mesele medeniýetdir. Medeniýetiniň sütünüdür. Ors imperiýasy türme bilen iç-içedir. Öýdi türme ýurtlarda soňa bakan ulaklary gözüňde getirseňiz soň repressiýalary Lenin döwründen başlap şu kuatlara çendi. Gelden kendir gowy tarapy üýtgen ýeri ýokdur. Ne tarih nemeden biz orsun demesine ilmeli bolýar da imperiýaň bize goýun ýa-da
beren mirati o imperiyanın devam ediyanın mazmunu yönü yankı hat burada dağla diye de bizim tiyatro nemede düşünmeli adımız Türkmenistan'da hiç vakit kanun işlemedi. İlan yani tuğ da diyorlar da işlemeyecek gelecekte de işlemeyecek şu adam işlen yok deyip yankı prokuror yiğit beyan ediyor. Bizde kanun bolyan neler diye yankı nemen hatın setir aratı mazmunu o Türkmenistan'da kanun yoktur bolwam bilmez bolcağım değil diye siyasi neme sordu. Yönü olur deyip bilirler bolun o diyen adam bir yerlerde cevap vermediler. Yankı öldürülen yiğidimiz vardır. O Türkmen vatandaşıdır. O milleti nem olunu hiç önemlilerler. O vatandaşın hem meclisi den hukukulur. Bu yiğit buluş dik geçiyede buluş nemesi o demek ağırlıkta olan bir milletin vekili oluyor da Türkmenistan'ın vatandaşı bir de hafif meter sorumluluk diyeyine yükleyendir. Vatandaşımızdan korumalırsam hem meclisi adamdır yönü bu yağdayda yani son ince yeri biz hafif meter bunu sahip çıkmalılar. Şunu öldüren adamlar var da. Sizin kanununuz işlemeyen olsa, kanunum yok olsa, onu özünüz beyan eden olsanız, şunu öldüren adamlar hem meclisi ölüme mecbur edilmeliler. Yani Türkmen'in medeniyeti şunu talep edenler. Kana kan, göze göz, dişe diş değil ya da bunu. Böyle bir yabancı medeniyetin nemesi bilen o bize sokulun nemeni ortadan şey deyip ayrılmasa bir zatlar yok olup gidiyen değerler onu görüp görsünüz. İnsan kanun yok da. O kanun yok onu borcağım değerli ya da. Yani hatın mazmuni şol Türkmenistan'da kanun yoktu. İnnem olacak gelecekte de olması nemedel. Yani kanunun bolup bilme mümkünçülük yoktu bu arada bizken aydık geçtik de. Bir adamlık devlette devlet diyen bolanok oluyor dimeli oluyor. Kanun nilendat işleyenlerdir, bolyenler. Bunu kaytalap aydiyat yönü bizim şunu kanun taraf bilen düşündürecek olmamız yankı horozun yumurtkosunun iki tarılı mı, bir tarılı mı, ulu oluyor mu, küçük oluyor mu diyen yankı gürrün yalak gürrün oluyor da. Sonra onun burada da üns vermeli oluyor. Horoz yumurtka ulan nok değil ya da. Yankı iki tarılı yumurtka deyip cedelet ne hilek etsen edivermeli. Yok. Eyle olmalı yanında yönü horoz düğünden yumurtka ulan ok. Türkmenistan'da kanun olması mümkünçülüğü yok. Çünkü kanun var da gurrun edip görmelilerle. Kanun olması için ilk olarak yani konstitüsyon kuruluş dikelmelidir. Yani konstitüsyon yazılanı bilen konstitüsyon bir zadi yani hiç burada da anlatmıyor da konstitüsyon işten vakti burada da anlatıp biliyor. Yani faşizm deyip demediyse Germanya yani Hitler'in nemesinde şu tayda da konstitüsyon vardı. İtalyan yani faşist vardı Mussolini. İtalya'da da konstitüsyon vardı.
Onun İspanya'da Frank näme diýilýärdi? Şolar ýaly diktatura boldy. O taýda da konstitusiýa. Komünizmde de vardı. Olaram azadan kırmadı. Konstitusiýada da var. Ol ýanky kağıdyň bolany önemliler o kağıdyň ýanky uygulamasy, durmuşa geçirilmesi, işlemesi önemliler. O Türkmenistanda da o kağıdy var, ýöne işlenok. Ýöne işleme näme üçin işlenok? Şu bir adamlyk döwletde işlemesi mümkin näle. O hemme de çoňy işlemeli. Onu işlende de näme işlemeli? Demek şu bir adamın döwlet ýöretmesini mümkin näligini bilýär. Şu bilýänini aýtma diýerler adamlar gorkuzmaly. Ýanky dilini ýaryp bilmediýärler. Ketini çıkarıp bilmediýärler etmeli. O näde etmeli? Ýanky ne? Şular ýaly kara tilini o mehanizm üstü bilen edilýär. Türkmenistanda kanun bolman soň ýanky oglan tiryek edipdir, narkotik näme edipdir, planda edipdir diýilen nemeler bar da. Şu edenem bolsa, ente o eden etmediği belli däl. Edenem bolsa Türkmenistanda kanun ýokdur, siz çoğu hiç zat diýmeli hakyňyzda ýokdur. O haky size haçan o hak gelip biler. O siz konstitusiýon guruluşy dikelden wagtyňyz. O şonam işleden wagtyňyz. O siz kanun bilen adamlary cezalandyryp bilersiňiz. Ýöne şu wagt, şunu çende o kanunlaryňyz ýok. Kağıda bar ýöne ýok. Şoň üçin ýanky ýigdi öldüren adamlaň, gıynan adamlaň alyp giden nemeden hemmejeti ölme çenli cezasy bardyr. Hakykatdan ölme çenli adam öldürüp bilýän bolsaň, senen bir öldürüp bilýän bolmaly. Tebigatyň kanuny şonda. O sen birini öldürýän bolsaň, eýleki ýak oňa teredip duran ýa-da başga bir ýerde eşitip duran adam öýdüni goramak üçin çala şüpke bolsa gaşdynakyny öldürmek mecburiýetinde bolmasa şonda ol öldürýär. Diýilen düşünje bolýar. O kanunsuz ýagdaýda şeýle. Hemme bir-birinden gorkup ýaşamaly Türkmenistanyň häşi şu. Näme üçin bar gorku? Kanun ýoklugy üçin bardy. Şimdi ýanky meseleni çözmek üçin bu ýanky yerli milise diýerler. Yerli milise mi, KGB'si mi, merkezin emmi, hemmejeti cezalandyrmalylar, ödem agyr cezalandyrmalylar, ölme çendi. O iň ýokarsydan ýanky prokuror bar, o prokuroryň üstünde de birinji adam bardyr. O bir adamlyk döwletde bu zatlara şol bir adam jogap berýändir, kellesi bilen. O siz şunu dip ýa başyňyzda sowjak bolýan bolsaňyz, o Qur'an olyň başy ölümli, ýa oglunyň başy ölümli bolmaly. Edil ýanky bul çygdymyz vatandaşymyz ýalak serdaryň başy ölümli bolmaly. Ödüm tırtına şüşe dokupdurlar şu kana görüp durdu. Onu belki de ondan meter etmelidir. O ikinci sefer kaytarılmadı uç. O bu kanuni et örüyalak siz Türkmeni bu millete etkeren okur kemine. Bu milleti samsık hata veriyor. Millet hükmünde de gören ok. Millet hükmünde de gören ok, insan hükmünde de gören okurlar. Siz kim bolýaňyz bu zatları bu dereceye yetip bilýäňiz? Yani prokurorun familyasy ady Ataýew orunmasar diye Ataýew. O Ataýew bolýan bolsaň, Giran Ataýew bolýanam bolsaň, sen kim? Kim saňa şular ýalak ruhsat berdi? Hudaýmy, Allahmy, wezipeňmi, näme? Kim saňa şular ýalak hukuk berýär? Saňa bir hukuk berilen bolsa, wezipede berilen bolsa, sen şonu namatyň bilen, ahlagyň bilen berja etmeli. Sen bu üstünü yapýan. Biz üstünü yapmadan näme aglady? Biz ýene de öldürjek diýmeni aglady. Siz ana
Näçe militse bağ bolsa Türkmenistan'da her ýyňyz şular ýalak öldürip bilýäňiz diýip zar edýär. Demäň prokurorun berýän nemesi şol sebäbi kanuny ady üstünde prokuror nazor edýändir. O nazor edýän adam o şular ýalak ölümi gerçekleştirip bilýäňiz diýip ýazyp bilýän bolsa demek ki şoňa hukuky adydyr diýmek bolýar. O hukuky sen berýän bolsaň senem ölbel. O biz bu ýerde ne hosar çykmaly Türkmen bolup. Hosar çykmadan näme bor? Eti sen oğlum, sen doğanın, sen kakan, sen uyan, şuna düşmeli. Hayinki hatsan düşögen belli değil olmalı. Onu kivdinge sıkıp görmeli. Yağdaya ne mi diye. Türkmen nirak isteyenlisi. O prokuror samoklar. Türkmenistan'a kanunun işlemesi mümkün değil. Onu ilk bilmeli yankı prokuror. İlk bilmeli. Şonu bilmeyen orada o vazifede oturmalı hakkı yok. Kanunun yok yerinde ne edip iş kozgap bilýär. Kanunun bolması mümkün değil. Kanunun bolması için kanun kararsız kuruluş olmalı. Adalet deme sistemi. O bir adamlık devlette olur yalaklat bolup bilýär mi? Yok. Indi Sapara bu işin bir imperiya tarafından gurrun edel biraz. Ne şu Türkmenistan'da näçin bir adam var. Näçin arkaýyn o adamlar öldürüp görler, ýöne jogapkärçilik çekilen o kanunyň näçin o bolup bilmejekdigini aňladýan tarapy bunyň imperiya tarapy bolmaly. İmperiya üçin Türkmenistan'da kanunyň bolmalydygy gowy. Şeyle olmalı yani. Kolonyada kanun näme işe? Bir adama bağlı gowy. Ne? Şoňa şunu edýär. Bu imperiya yani ben gidemok diýdi bolýar da 150 ýyl mundan öň geldi. Yani Ors imperiýasy da biz görürmedi. Gitjek däldi ýa. O kanunyň bolmaýa İslam öldüren hatta nemede vurarım diye de merkezine vurarım diye Aşgabat'ın 36 kilometre yukarısında Demirgazan'a kuruşlar ýaly. Bu halkam samsyk kellesem işläni ok indi biz etjegimiz edip bermeli. 1 milyona adam bolsa da ýetýär. Yalandan ýurt edip, yalandan baýda asyp, garaşsyzlyk gutlap, şeýdip bir sahna gurnars, arkadan hem baýlyklaryny alars diýär-de Türkmenistanyň gazyny, neftini. Başga zat da bu. Kemine bulardan biz gorunmak üçin şulary öldürüp başlamalybyz. Edil şunlalyk. Ya bulun öýdi şunu edip bilýäňiz diýip aýdyp otýar. Siz hem edip bilersiňiz aslında diýär-de. O siz hem edip bilersiňiz diýär. Bular ýöne adamlar şol kagyza ýazgy ýazyp o başgaça jemgyýet bulardan näde gorunmaly? Ne şoň nemesini formulasyny aýdyp ber bana. Ýok kanunyň ýok, kanunyň ýok ýa bolup bilmejek ýerinde Sapara başgaça gorunma ýok. Ine häzir öldüripdirler hemme zat ortada suratlary, videolary hemme zat çykdy. Ya nemesi ýok da bunyň emmasy ýok. Emma diýilip biljek tarap ýok ýöne jenaýat işi gozap bilmersiň diýär jogabynda. Indi şon diýän bolsa Serdary Muhammed Serdar şoň adyny ýazylypdyr da. Görün ýeriňizde arkaýyn ýok edip bilýär. Näme prokuror ruhsat berýär ýani. Ataýew diýen prokuror tide en ýokarky adamyna şeýdip o dünýä iyi berip bilýär diýen neme diýär-de. Ýanky demäň manysy şol. Ýa-da çykyp buňa düşündürüş bersinler. Näýlek berip bilýän boldylar. Bir düşünürşe berdiler.
Ha, bu düşünür şu an nemesine araşıp okudu şol. O siz de o. İstediğin adam yeni şey dip bilýän. Bula tramador attı diye atmandan atandan ne? Yo, tramadol ağrı kesici. Derman da adam beynisini kaynadıp partladıp değerli bilecek ya. Aptekde satılıyor. Onun tramadol gadagan olsa ol baş atbekçi vardır kel. Şonu atıp şon götürü çüyüşe dokuyan çüyüşen. Meymenif mi? O Baba Meymen. gadagan olsa ne çıktık bu sana? Derman ne mi diye. Ahli dermanın gelmesine gitmesine cevap veren adam şolar. On sırtına ne çüyüşe dokuyan o. Belli bir yerinden elektrik tok tutuyor. Ayağından atamıyor. Tramador getiriyor şolar. O da gadagan oluyan olsa. Cinayet ediyor. O sizin yankı prokurorun beyan hatı, beyan ediyen hatı ne sodatları anladı. Cinayet bilen şeyle görüşen. Şeyle oldu düzgünümüz. O halkın ödünü korumalı, hakkı vardır. Halkın yararlanmalı da hakkı vardır. Bunun elinden av tüpünün içini alıp o götünü çüyüşe topluyorlar. Ayva olmasa aydayın. O elinden av tüpünleri alanı çiğnedip biliyorlar. Olmasa Hülyani kuvvetinin arasından alır. O bunlardan halk bir de adet korunmalı. Bu birinci değil, ikinci değil, belki milyoncu temine. Yani Flora'nın ölümü belki milyoncudur. Onun bilen yok. O ne? İnterneti yapıp o yani, bilim sistemasını çökürdüp aşağı çıkmada girmeli gadagançılık salıp emet görünlük düyüp tebeğimi şu da atlar. Şu da şeyle etme uçuyla diyedir. Bu miliste değil ya zaten bunlara bir yönü bir bilmedim karatçıyın ama ahlaklısı ol yani. Kovurda uğurlap nemet görün hayvanlar. Bunlar yemen kanununu uğruyor. Kimi kimden uğruyorlar? Halk bunlardan uğrunmalı. O halkı korkutalayan dinle şular. Halk birbirine korkutalan o. Köşe çıktı da. O. Yurttan çıkacağım olsam, gireceğim olsam görüyor. Yaşayacak olsam görüyor. İş edecek olsan ayağını bedeliyorsun. Neme yalak. Hasan Yankoğlu'nun gününe düşün. Kanap görmeli. Böyle yağday olmaz. Oyunmalı, yemetmeli. Biz yine şu hayvanlardan tamtık mı kalk? Ne millet? Şu yankı Ataif tetelli, yine çoğun mendeş, bu topar soğutsu, cahil, yani bir lit kağıdım adam yazıp Ben onu yazıp aydiyen bu doğulu özüne karşı bir neme tayinlattırdı. Suudnama. olur yalak cahillerden halk titrek gezmeli mi? Korkuk gezmeli mi? Siz halkı böyle hayvan hata ediyorsunuz, nadan hata ediyorsunuz. Önümüzden milite, prokuror, ben KGB burada diyecek olsa gön alın kellesini. Hiç çekinmeyin. Ulan öğeleri ruhsat veriyen de öde. Eğer namusınıza, mertebenize çala söz bile demediyen olsalar gön cevabını verin. Ehli Türkmenistan'ın içinde hem yerinde. Onu kim ruhsat verdi diye ne yan prokuror Ataif ruhsat verdi.
Başkaça gorant bilmeýäňiz. O sizin prezidentin de gorany okuyan. Onu o aýdýar. Prezident ýazyp görmäň. O sizi hiç zat gorany ok diýdi. Hatyň jogaby O şol. prezidente yazıpsınız ýöne men jogap berýän diýip dura otayda. O üýtgeşik bir kagaz bunu. Däliň eline berseňem bu gowrak yazarmy kan diýen onu. Ýöne ýurdu ine şu zatlaryň esasında neme diýip görýär. Dolandırýar o, zatlar bile saklap ýörler. Başga zat däl. Oha. Onun adamlar korkusunu, ürküsünü, o geleceğinin yokluğunu görüp yurdu terk edip başladılar. O %60'ı 70'i yurdu terk etti. Eminim. Ödem şu tetelilen yerdinden. Buların sağına bir ullakan değil. Cemlesen yurdun 2-3% yeten ok şu güç ulan görenler. 100 min, 150 min şötöweroklar oluyor. Halkam o milyonlarca adam var orada Türkmenistan'da. Onun türmeleri boşaltmalyp yine de bir tapar aýdýan. Ne yankı prokuroru da aýdýan yankı Atayfa. Siz türmeleri boşaltmasaňyz eneňizi ulo diýär halk dedi. Hemmeňizi. Bu cahil halk wagşy bolýandyr. Geddar gadamly yeme bolýandyr. Tebebi cahilliğin demesi şudur. Bunu cahil edenim özümüz. Ağusunu yemesini çekmedi. Yeni özümüze galiba. Bunları biz cahil etmedik. Biz bilimsiz, okusuz, soğutsuz, kârsiz, hünersiz etmedik. İşsiz etmedik. Siz ettiniz de. Bunu şu cahil halk üstünüze yörende ýatyp goranjoňyzy düşünüňiz dedi. O eline iýlen dap bilenemeden. Kelleňizi alar. O kimi elektrik tutula oturup bollugyny halk size bakın düşündürür. Bu halk bilen tedi oýun edýäňiz. Bir halkyň bir şapbadyny iýerseňiz o ýeder kaňdy ýadyndan çykarmaz. O bir lis kagyz ýazyp bilen oklar adam ýalak. Soňa sowatlary ýok. Ýöne jellat ýalak adamyny elektrik togy tutmany, korlamany, harlamany bolar bilýärler. Ödem wagşyça. Ne şu yankı cezaň hemen bolan işin ölüm cezası var. O tayda bir adam günäli günäsiz. Günäli olany da öldürmek hakkın yok. 5 gram için. Yok. 5 ton için etmeli hakkın yok. Ola 5 gram da ketne. Ölüm cezası yok aslında. Hani toğu tuttu ya bular. Yok, bunları yalak pıyıp gitmek. Näme denem orta kadar? Ya insan hakları nemesinde de gadagan da yani bular şu kanunun yoktuğunu özleri aşağına çizip gayta düşündürüp berip durdu bize. Indi sapara halk deme kemine bu in Türkmenin nemesinde deýän yeri bu milleti bular gaty tamsy kazap edýär, ätkermezlik edýär. Gaty aýak aşağında dep edýär. Milletin namusyny depelýär diýsem ýalňyş bol. Bulan edýäni şol. Şoň üçin özüňizi goramaly. Sapar abi nerede şu imperial tarafına biraz değinecekti. Yani siz ayttınız bular kanun yok diye o yani öldürüp gördü. Demek size edil şol şertlerde goran bilýäňiz diýdiniz. Ya garşylyk berip bilýäňiz diýdiniz. Yani bir zat var bu taýda. Halkyň garşylyk bermesine sebep boljak ýagdaý. Bu adamlar iň soňy neme däl? Türkmenistanyň bir gurunan yerli bir döwletiniň diýildi ýerine ýetirjileri däl.
Bular Rus imperiyasının yani karatil mehanizmi deyip yöne bu tayin etmedik de Rus imperiyasının karatil mehanizmini yerine getirip beren adamlar. Bu näme meňzeýär? Daşyndan bir o güýç gelýär, ýa Rus imperiyasy o bizim ýagdaýymyzda. Gelýär, o menene size şeýle o aýratynlyklar berjekse halkyň üstünde. O nemetmäni depesinde o şäherlikde örsüňiz diýär. Kim isleýär diýär. Bular o men bolup şol imperiýanyň tarapyna geçen adamlar bular. Bular Aynen. bular hiç ýeýle ýanky yerli halk ýa-da türkmen tapawudy ýok. O diýip hasap edilmeli däl adamlarda. Bular keseki ýanky dönükligi sebäpli kesek bolýarlar-da. Dönük näme bolar da. Senin yerliň bolan da bir dönük bolandan soň soňda çel dönük bolup gidýär. Yani içinde gezmäne dowam edýär-de erwet tarapy. Bular Rus imperiýasynyň getiren, ýa döndüren, özüne döndüren o keseklere. Bular hiç ýyl türkmeniň nemesi bilen bilteşýän ýeri ýok. Şonuň üçin bu taýda da bir sebäp bar. Ýurtda o kanunyň bolup bilmejekdigini aýdýan adamlara o kanun ýolu bilen ýa prezidente ýazyp arza ýazyp näme goralan ok ýa hakyň hukugyň goralan ok. Bulara edil özleri hem ýazyp durar iň soňa. Şu şekilde garşylyk bermeli diýär-de. Bu tarap var hem bular çol Irak'tın özünde imperiyanın yerini getiricileri. Dönük, hakikat dönük. O dönün başından tipalanan yer var ortada onamaydın. Sen öz milletine olur yalak sütömeyip korkup bilen oldun dönük derler kim bolýar? O vahşiçilik o 21. asırda Flow'un adam öldüren bolsa bular yalaklar dediler nokta. O tonulap neşe nemeden bolsa bular yalaklar dediler. O yankı sonra o çekmen nemen kadaty kanun düzgünü var. Halkara nemesinde. O siz bu halkı iyisi hata edip diýerler-de. Bu halk nadan o borgusok gorkya, ürküsök ürkya. O kelletinen wasak aşağı eğilýär. Ommollýsa ommolýar. O näme diýsen maýşkak edip ýö diýlen nemeden alýar. Bizden hasap doğrajak adamam ýok diýerler. O illeşler gelin bulardan hasap doğraly. Deme şu wagt öňüňizde. Hemme suwutdanmalarym öňüňizde. O şu günäkar adamlary orta çykyrmasalar, cezasını bermeseler, halka da bildirmeseler, ady militde prokuror KGB bolany alyňdan ýok ediberin. Size o bizim medeniyetimiz tarafından bu hottur, kanunun tarafından. Kanun özün goramalı diýär. Seylek Samara Boronu deyip o statyalar var. Sovetlemesinin içinde de. Sizden başkaça gorun bulun. Ben demem düşüncem şeyle yine gati nemettim kemine yani görüp o 21. asırda o bol nemet görünleri ne O bir tarapdan gaty aýylganç bir ýagdaý ýöne öyle milyonlarca Floryalık Türkmen nemetini nemettirler kemine milyonlarca. Gözünün öňünde yani gıydını getirip yalaňaçlap ne gıydın nemetsek deyip durun vakitlerim gördük ya. Boynuň aldyp. O buları biz hem için kellelerine tipalamalı. O başkaça da kuran bilmeyen. Onun
demedeli. O şulardan gorunman başka nähilek ýol bar bolsa bilýänem bolsaňyz aýdyň. Şu aşylardan bu jemgyýet özüni näde goramaly? Şo ortada dur kemeli. Gaty elbetde. Ne biz şu kara tilini mekanizmler var. Yani sebep demesinden galan. Or parçasından galan. Hatam demesi. Şu kökü damarı bilen gadap ayırmalılar. Şu kökü bilen ayrılmasa o jelagaylarda yani Orta Asya'da, Türkmenistan'da, Sudan'da hiç iyili normal yaşayış olması gat kıyındır. Belki de mümkün değildir. Kökü damarı bilen. O buları tereden terbiyelep demedi olmayada. Yani şu atayı o kaşarlaşık giden o cellat onun terbiyelendi de mi sıkça? O terbiyelemene hakkımız var mı? Misalçı. Gelen değil. Tamam. Başka yapacak. Biz bir adam o pikirini tüketmek mecburiyetinde değil. Bir sonra. O vahşiçilik nähilek edilýänini Türkmen tili ona görkezip biler. Onun Türkmenin baş çykýandyr. Ýoldaş Ataýew. Tawarış Ataýew diýin. Orsun nemesi olan için tavarışı diýseniz doğru. Vahşiçilikden Türkmenin gaty baş çykýandyr. Şo duýgulary oýuran soňuz bu aşaryndan çykyp bilmeýän. Tohumu ülenip çıkmayan. Ocar odna yakarlar. Rahat garaşın. O cemlep biliriz. Ortada düşünükle. Birleşlerimiz ama ilki neme eden gururumuzda da düşünüklü olandır beýle boljakdy. Yani en sonu netice birleşler neme tidi korkujak bolup edýändirler. Gaýtap gorkmaň, üstüne nemedim. Yani korkonda korkup, ürkürende ürküp gördüňiz, etjek zatlary şu zatlarda. Bu blok nemesine yani ort nemesinde urka diýilýär. Urka diýmek şu türmelerde şular ýalaklaplar edilýändir. Urki diýilýär. Şolar urka diňe güýji düşünýändir. Karşılıklı güýji. Şuňa ýanky 10 derejesinde karşılık beren ýagdaýynda bular düzelip başlaýandyr. Adam bolup başlaýandyr. Nädisiň etmeli adyňy şu bir oğlan öldüren bolsa 10 tanak nemeni ortadan aýrarsyňyz bolýan. O 11-nji netjek bolanlaryny düşünürler. O Türkmen bilen beýle oýun etmeliler. Ya Özbek bilen. O aňyrky neme imperiýa düşündirmelidir. Başkaça bizim nememiz ýok. Düşündürme mekanizmi entek ýok. Bu yerde halkara guramalarım, suutlarım, yine nämede hiç adam peýda edýän däldir. Olar çözüp bilmeýär. Yine Kamboçya'daki mesela seyretseniz düşünürsünüz. Kamboçya'da näçe ýyldan soň suut prosesi oldu. Köpseýem ölüp gitdi jenayetkarlarym. 2 milyon adam on soňam suud edýärler. 10 ýyllap suud edýär. 10 ýyllap suud 2 milyon adam öldü Awtaýa. 10 ýyllap suud ediler mi? Ine Birleşen Milletleri kömek berenmişde özçe. Şu suuda. Bir şey edip suud edilýärmi? 10 ýyllap, 12 ýyllap. 2 milyon adamım öldü. Sünkleri dur entegem ortada. O kelleler daha halak edip piramide koyarlar. O öyle değil. Biz suudu biz öz o düzgünlerimizi önce etmeli. Biz näme suud et bilmez ýalsam sıkma. O. Şeyle sapara cemlep bilers o şutayda.
Bolya illeşler sağ olun başlaň men biraz nemem gelýär bu zatlary ýaşyň bir sene baransoň aňa teret demedim mono nokta. Bular wagşy onuň bizim tanýan bilýän ýakynlamydam näşeýdi öldüren gözüňe gelýär. Onuň biraz hatam neme diýende. Şoň üçin illeşler buları men adamım hata edemok, yani rangy näme bolsa bolsun, prokuror bolsa prokuror, prezident bolsa prezident, şuloň halky şu derejeye ýetirip, şular ýalak näme diýen bolsa, bizim gözümüzün öňünde haýwanyň üýtgeşik janlar bolma nemesi mümkinçilikleri yok. Şondan fazla mümkinçilik bermelem dämken ýani. Bu cahilleri, cahilçe, el öýleriniň nemesi ýalak. O bira 10, bira 100 arantyly o jazalaryny bermeýän şuloň nemesinden gorup bilemdik. 30 ýyl ene tejribe şonu görkezýärdi kemine. Bular bilen her türlük metodda düşünşmäni, nemetmäni tinak görülýär. Onu hiç ne bolanok. Yalan sözläbem onuň soňuda ananyň diýip adam öldürip göründirim azlar. Bunu edýän diýmellämişin. Edýä diýse olaram batyp ýanky neme edip görler. Şoň üçin halk tidem tiýjeniň bolmasa ne, bolýan datlary ne? O haçan haýtyn, özüňmi, ogluňmy, kakaňmy, uýaňmy, tapawdy ýok. Üçlerini tagatda şuwda düşüp bilýärdi. O beýtip näp ýaşajak? Titrep gorkun aşağına. Bunu biz çözmemiz gerek kemine. Onun halktan deme şu zatları görüp da oyunmasını bekleyeceğiz biz. Oyunmasını o da size galan iş. Onu suatlara karış yatarsınız. Çözme için hareket et başlamalı. Görüp edim. Bolya kemine tavul o sağlıkta görüşelim illeşler size. Bolya sağ olun.